Häzir radio dinleýijilerin islegleri boýunça Bally Mollo diýen radio oýun eşitdirýäris. Kalhol owasynyň teheri. Kalholçy aýallaryň bir topar gowçy bejersine topar tutup barýarlar. Olaň arsyna näzigi de bar. Ol özüniň döwük kätmenini bir elinde, onuň sapyny bolsa beýleki eline tutup barýardy. Oli oşadan kapdylar oldy. Ayuğuzlar! Siz gidiverin. Men kätmenim usta bejertmesem boljak der. Artyp döwläpdirle. Wagt sapynyňam ugry ýok. Bir gaýda menen habaryn. Näme garar bir gaýda aýda bolýan. Ol ustan öýüne tarap sowuldy. Edil şo mahalam öňünden egini kätmenli goňşusy kulu çykdy. Ol näde gejeň haýdap barşyny görüpdi, aýak çekdi. Assalamu alaykum nädege? Uy, kulucan. Batıl sermidin? Owa. Saglyk gurgunluk mudur? Şeker gurgundur. Beýle todan turup nire barýan? Iliňe ýüdi beýlek, işe tarap, sen bilen bolsa owa tarap, bilýär bolsa nädege? Kätmenim bejertmä var ýanly. Ine artyp gamysyň gyrysy döwülipdir. Muny usta tez bejerer öýdüm. Uýun hemşin. Ey, o bir tuttuýladım. Her adam olsa eltip bir aýdyn. Bejeren wagty bejerer de. Uy, näme tiydi bejermedmiş? On kätmen bejermekden başga işi barmy näme? Tiydi bejerip bermek on borca ahyry nädege? Ay, ne bileýin ne kuluca. Borcum olsa bir daha şu hayrany diýermi ettirip bilemdim. Arada gyýdym kätmen bejerip berdiýsen, bidirip geri 3-4 günlap saklady. Wah, ol hem bir kişinden gözle gören o. Bir näçe aýallaryň kätmeni bary bildigi bejerip goýberýär. Elbetde oň dilini tapýardyrlar da. Bir de şu alyny araň dilini tap bilemdik. Pay, nädege jaňly ýerine näme? Olusdan näme dilini tapmasy bar? Hı. Oň dilini tapmaň dilini men sana öwredin. Uy, wah öwretsene kurcan. Nädege? Sen bärden göni bardy. Hawa. Kätmen bejerip berdi. Hı. Eger badabat bejerip bermese, sen oň ýatan zatlaryny öwmäge başla. Lekin habar. He. İkinciden, oň aýalyny yamanla. Be. Hawa, üçüncüden, owada haran gyýdyň adyny tut. Men şonu sana gaçyryp bereýin. Ine, şu zatlar oň diller. Şu zatlar aýtdyň, näderdiň kätmeniň dem salym içinde bejerip bereýdi. Be. Sen vaydamla yüreğime çok kollu kulucan. Menen oğunu yekelerim, dora ver bakaly. Oň uğru oda lekelenendir nädege? Şeýle mi? Sen şu zatlar diýsen bolar, galany soň görüberer. Wah, onu menen oraryn la kulucan. Owan ustasy orta boýly, ak yüzlü, semiz, garnly, saqqally adamdy. Oň egninde pıştyl ýakaly, diýze ýetip duran ak köýnek bilen giň sülperip duran ak balaga bordy. Ol köpürenç köýneniň jibisinden saqqallaryny çykaryp, adamyň köpüýşen ýerine saqqalyny arýady. Käte saqqalyny ýalpylatjak bolup ýağ ýa-da vazelin çalardy. Bu sanyň adyny Bally Mollo diýerdiler. Ol juda öwünjeň. Bu onuň bir tarapy. Oň ikinji bir häsiýeti, owaň aýal gyzlaryna tinketini kerdi.
Ay, şu körgüm düzelmen geçti o. Salam elik ustağa. Aleyküm. Gel nerede gece? Gel nerede gece? Ne mi hırmıt bilen geldin ha? Hayır, mene ustacan kağıtmen becertmeye gelipdim. Ene ştaydın gör, kat elbette ölüptür. Partiyip bilen hiç otoğu tap bilim o. Gayrat ettisin becerip verecek bana ori. Ağırdan gelin, çoğulukma sola yarı. Katmen oyda ötey. Ertir var, bir un var, Tanrı'nın günü ötten. Vah ustacan, bu ertiri bir günü koyarlık işi yoklu. Bir elin altın derri, o becerip bilirsin. Hey, onun işinin bardığına yoktuğunu ben senden kovulayan. Usta versen elin çek, eğri versen dilin çek deyiptiler. Koy ötey. Koyarmının işan tatlı oli. Be, usta, bu yasağa oturan kağıt benim kim ki? Bunun üyütüş onu dedip yasapsınlar. Hey. Eğdili maşinin çıkan yer eder misin? Şun yer onu kağıt benim bana da gerekti. Hay, yok tamam bizim elimizden çıkanlardan erbedi olmaz. Ol hazret. Anırda kuşalı hazret demin sana. Hani? Bu yerdeki o. 100 yıllap suda satanın demir tıpçak kumanı yoktur. Öyle mi? Ustaca, sen amını ömürlü mü deyipsin? Taşın demir dağıtıp edir bile biten yalla. Beylangdaki yel tepiyi neren görüyorsun ha? Ana beylangda kapıngana ses kapıngana. Asıl sen derdiyim yasyan mı? Bu ne diyeceğiz sen nerelerde gidip yiyorsun o? Şol dırdinin suat avat yeri yoktur. He. Şonu becerip teyzen mi dırdine derin oyun var ha? Köylüdüğünüm teyzenim bilmerdin. Talabım bilmerdin. Usta diyelim sen yal olsa. Ay yok, sen demire de can verip bilirsin. Ben sana anan ya. Hay. Nihamet demiri zan vermek bir kıymattır ödeyem ha? Men şu traktordağın yatağın bilecekle. Yönün köyün demir gerek. Ha? Demir gerek de. Sen yasarsın. Hey, yüzü kara bir cemal, şun yağlı kızıldan kımmet erinin kadrini bilen okta. Vah. Vah, men şun yağlı erim olan olsa di, elimin ayetini saklardım. Hey, gepli men kaydını düşünürdüm. Ah hey, Bibi Cemal'ın adam kâsılığı pesirli. Ey ne diyecek? Sen benim derdimi kovgama. Men şu yamaşkandan saylap fesip bir kıydı almasam gözlerim açıp giderin gözlerimi. Sen uluğuydum alıp bilirsin. Vah neyme Alman. Seni kıyılar onu görüyorlar. Kıyılar sen gel hünerli adamın tap bilseler armağanları neyme? Kıyılar sen gel hünerli adam tapsalar, kelpen yaşı uçlarıp barcık kumanları mı neyme? İnden neyme, herlik. Kıyılar mutbollu, onların ihtiyarı öz elini. Barayın diyen adam sana varıp biliyorlar. Ha ola, doğru ediyorsun ne diyecek? Hey, kıyıların beni halama çok kumanı yok. Şu bir zaman ben ayrılışıp bilsem, şu İslam uruğuydum öğrenip bileceğimi gözüm yeter. Hava. Hani? Ever katmen göreyim. Mevz kızar, me. Ay, bunun lokal mı yiyeceğim yok elle. Bunun derrev. Ah, oğlum ıslacan, ullakan işlemi işletin. Senin eline düşse, onu işlerim hiç sat bolyat duruver yaradır. Hop, duruver bakali. Bu bedbahtın dilini tap bu Kur'an. Değerler yeri ver, eline pir ver gittirir. Kuzumlun oğun yeteler. Ay havola ustacan, havola. Yani yankı diyelim de. Şu teyzeden öğrenmedim, armağanınız ölürüm. Koyur armağanı ölmürsün ustacan. Sen uluğuyuz alarsın. Sen uluğuyuz almanı Bibi Cemal'ın karşılığı bolup bilemez. Eğer ol eğerdin kadrini bileyen olsa seni öz eli bilen öyürmeli ahri. Vay, yöne o yüze kara kadri bileyen neldir? Vah, men onun beni öğrenden 50 bidar geçerli. Yunus öz maskalasının arasında otursa, vah men onu ekleyecek ahrin. Uy, sen onu yalığırının üçüsüne beklersin. Sen ona şey dersin, mene öğrenecek. İstesen men bilen bol, istemesen kaptalında oturuver diye. Hay, yok hamle mi? Ona şey demeli var.
bana şey etsen otursun. Son hiç şeyli kururun ammalmı. Näme diýsen ustaza? Şu gün bir maskara gördüm. Maşallah gördüm. Yer bakali. Hayırlı gördün. Bir de yaramlı gördün. Pedalı gördün. Nerede gördün? Ha sen gördün. Uy yotodu. Ne diyecek? Ben sana say vermeyendirine. Ay hursun gördün neyden. Ey. Ya da ey onlar otur. Ha derre gök çay vereyim. Koyuk otur sorayım. Vah ben kim zadım yokla. Ay ingo sağlar uğrayın da. Ay derre vur çay getirin diyen ben sana. Var edilmesine ustaza. Hey boy oğurluğuna. Men kim zadım yok. Ay, Men yok. kağıtmen tezrak becerip bersen, bana başka zat gerek. Ay atılın ha. Derrevcik. Becerip bereyin. Onun gurrun olmaz. Yine sen bana maskala diydin. Zat diydin. Han onun iyidin aytsana. Yankı maşgalı diyelim aytsam ustaza. Vah aytsana. Men şun Günür tanır halda kolen artela vardı. Vay husum bursun. Şunu nämişlin bardı? Geray ullokan tapawdym yok lan. Kuryň ayal ogly bekede bizim işigini açar vardı. Ay doğru. Şunu alma vardı. Şeyledir de. Görtüm ustaza. Dokmaçylaryň arasyna nawyal hirapli. Qara ýagdyňan bir hi oğudony, ýüzüge gülüp duran, saçy kuşaklygyny etip duran bir qyzy gördüm. Ey vay. O ýeriň. Wah, onsoň şol. Bu qyz kim diýip soradym. Şo bala ha dällidim. Ogly beke men kulağıma pışırdı diýip. Bu qyz raýony biziň halar telimiziň başlygy edip iýeripdi. Gelenne 5-6 gün mollu diýdi. Adyna Gözel diýerler diýdi. Gözel. Al kakana çayını. Emire sana. Sen o koyduk muçak gördün. Kakan bu. Şular ýaly gurrun başdan wat sen kim diýsene. Çıkmaly bırak çık. İýerin dinle ustaca. İýerin dinle. Dursana. Hey ne teni. Gaty oňat maşgal ekeni. Oň oturup turuşy bir gaýra dedi. Ol oba gaýlarynyň tertipli. O bir asyrly maşgala sorma çemeli. Şunda gaýna alaýsaň ustaca. Onsoň seni ömür arman galdas. Be ora tüz men diýjek ýyly beken o. Ha ola tüz sen diýjek gyýdym. Ol saňa münasip senin oňa. Wagt sagdyja Ustaca. Vay ustacan, elinde kağıtmen oňatça bejeren gori. Gurruna gyzyp eluzy bir zat edäýär gori. Ay. Senin ni kağıtmenin gurrun etmesene. Men kağıtmen şeýle bir bejererini onmana. Sapyndan tutup birden öyle işler ýaly bolar, ha? Hani aysan nädegesi. Şo diýen gyýyň men näli bolun alyp berkem. Eger sen sol gyýdy maňa gaçyrmaga kömek edip berseň, meni mäseniň kadryny bilip. Ustacan, kömek ederdim moli. Men o gyýy bilen tanyşlygym ýok da. Ýöne, bu işte sana kömek edip biläjek başga bir aýal salgy bereýin. Kim ol? Nädegesi? Kim ol? Sen günü vardı ana pilpilin ayağı akçamalı gör. Ol şun ýazady gatökdedir. Sen ona ilki barıp aýdanda ol yok diýen mor boli. Sen onusyna ynanmagyn. Bir halat sylagyň bar diýsen, alga berser. On hemişi de almaty şodurly. Wah nädegesi? Şonuň ýaly öwmüşim bitirip berýän aýal tapsam bir halat däl. Iki halatdan bermäge oýun. Yine men ilk bilen gyýy göreýin. Ýaşy filmap gözümden geçireýin. Yoksa näme? Näme diýsen ustaca? Näme? Men ýaşagyda synym oturdy. Ay gaty artyk maçgyga. Bir görüňde halarsyň. Tüz saňa münasip. Wah, sen oturan bolsa, meňem film oturar. Ýene olem meni görse, arkaýyn bolup bilmese gerek. Biziň ömrümiz ýeterdir. Ha. Bekatmany. Kim galan näler? Ay ustaca, buna gatym oraýdy. Eliň gözüň dert görmesin. Uy, nädegesi? Başla boly. Ilki gelýäňde men seni tanamanyn. Inni tanatym. Ýani ýa. İşin düşse arkaýyn gelibergin. Bolýar ustaca. Ustaca? Hawa? Muňa näme bermeli? Oy. Ya walla nädegesi dileme. Bular ýaly işiňe bir muzdy bolarmy? Men bitirip berdim. Tardy.
Ya. Men pul alayanlar. Men pul alayanlar. Sağ ol onda. Sağ ol. Gelip durun. Gelip durun. Öyle gelip durun. Her şey gelip durun. Güzel can. Vah. Güzel can. Vah. Nasıl da köy ya. Näde gece gidenden soň bally mollan ýeke oturup uğra olmady. Ol dukan içinden bağladı. Täze bilen güzel atlyk ýygyň soragyna çykaýyn pikir bilen gezmäge gitmegi hyýalyna düşdi. Ol ýegrine ak balak köýnegini giydi. Başyna maşin tiken jehekli taşyatyna atdy. Ayagynda köýnürek galoşy bardy. Sakkan daraşdyrdy. Şo ýagdaýda ol owa magazynyna bardy. Owa magazynyna onuň satyjysy mektebim oğlumy çağıry, başga da bir nätens gyýyz bardy. Öde şo zalgaly näde gecenin salgy berýän maşgalady bolsa gerek. Öde şonuň özüne meňdiýär. Hani onu satyjydan bir sorap göreýin. Arma var ho. Bahar böyle böyle. Mihmanın yaman köplü. Ay, bir yer ur köpün gelen yerde. Yeri nämede kalacak ustaga? Ay maňa çay gerek çay. Ay, geren çay boldun. O çay vardır. Hani ulan berrek tut. Ha? Yöne çaydan öňürti tenne sorajak da adam var. Düşünürdün de yerine. Ay, şol öňküji dilim bilen gürleseň düşünerin. Sol dil bilen görleşerdi. Bu juwuzy kejin tejin taza näsermejin? Bijidijin hajalyjy, ajartyjylyjy, mijidijin bajaşlygyjy. Ana ite ustaga näçe çay gerek? Bolly. Gatsyny gaýtdyň, bolly. Iki set bir çay bersen bolar. Bally mollu gerek zadyny alandan soňam çykyp gitmedi. Ol gözüni gyýtygy bilen seredýärdi. Oňa laq gatmaň ewetini tapan okdy. Onuň eýlesini bir beýlesine geçýärdi. Şonuň soň gözül çağırmy golum bilen tirkeşip çykyp gitdi. Ay öde oňa çabady keno. Ay şo mekdenin moğolumlarım edil möjek ýalyp. Owa derse bir zat gelýdi, şol derru tapaýarlar. Ondan soň şu ýany geçirmek bolmaýanlar. Sen çağır moğolumjyk. Şo ýyly ha ödäni geçiräýmeden gerek. Senin alıp sarılan eline soruyu alıp bilmesem, men şu ustadım taşlarım. Ay mene gaýtsa gowa adamlar. Ay, ustaga gelip durun, howul edip geldiler. Ay bolar. Bally mollu öýlerine gelende de taş ýyşykda oturan aýaly bilen hemleli urlaşdy. Domorlu oturun o sen. Ha, çay. Al. Getiren bolsaň hor ýüküň üstüne oklay. Sen maňa iýe öwreden bolýan ha? Näme doňdurlyny alyp oturdun? Turdy çagaýnak. Bi, bolşuň ne tüýsli. Mydama bir ýerden gelende gyzýaňda geleýin. Bol oturun şol bolsa men el mydama gyzmadyryn. Meniň gyzmalygymda sen 100 şükür edersin. Gyzyma bolsaň boluber. Şu adamlarym özüni sençe görýär. Men seni köpden mer senlýärm onu. Senin asal ömür boyu içiň düzelmän geçdili. Bak sana mene seley bolan hiç wagtda içi düzelmek. Düzelmän geçdin. Meniň abolşum şi. Islemeseň başga gowsyn tapaýarsyn. Ýok, samyň gowsyn taparyn. İýler meni görende yüzlerine tiýýärler. Men bir aýaldan bagty çöken adam. Toba taksir. Her hili gurrun eşdiljek o. İlaglyk bolsa doňuz depe çykar edýärsiň. Doňuz demedin, depesemedin, aglaýanamedin. Men bazdym orladyr. Çürükmi? Bazdym orla.
ýanyň adyny Ak Cemal diýerler. Ol görenin gurrunu dinläp, gep berip ýörenýär. Bolmaýan gurrun tapdy kepeli. Öýnü mädinin çykary. Bally mollanyň olary barjak güni Ak Cemal uzak gün owan selpäp Kemal gurrun gulagyny ýyldyryp bilmendir. Ol kepsiz hally öýüne oturdy. Halaum aleyküm Ak Cemal ýeňe. Aleykselam. Tagaman oturan mısınız? Geliver ussağa. Ova. Sözün üstüne geçip oturun. Sağ ol. Ene, özüme demlence çayım var. İçip oturun, alın. Hay oturulacaktır da çayına missektin, gurruna medip verecektin. Hani bir anne pilipilime nire gitti? Ha, ola yaňam bardy öli, goňşy golumlara çykaýdy. Tez gelir, oturuverin. Bana sen bolsaň bolýa. Onun tiri geleni gerek däl. Uy, dilim süjapdyrly. Al çay içip oturun. Aksamar gelin dilim tüysendir. Sebebi ben sana yumuşum var. Şonu sen bitirmeli olurdun. Başka uğrayacak yok. Be, näme ýuş bar ussağa? Bizden bitmeli iş bolsa, garagyna gül salarsın. Sen halar teyelinin başlığı olup täze işe gelen kıyı tanıyan mı? Ussağa, men onu tanýan adyp biljekkäl. Ýöne daşyndan görýän. Ay, şäheriň suwuny sen gıydır da, yer näme? Ay, on şehrin suwuny sendigine gurrun yok. Koy içiverdin. Onu özme maňyan. Ýöne näme diýsin? Howa? Sen şonu maňa kasyrsan, o kasyrsan, bir halat fiýligin var. Uy, ussağa. Aýdýanyňyz näme? Öýlemi? Sizin aýalyňyz, ogluňyz, gyzyňyz bara. Özüňizem saqqaly sarmakly adam. Vay, bolan näme? Koy bolsun. Aýalym aýyrjak, kowjak. Oň bilen men jynym jynkyrşanok. Sakaryňa gurrun etmeseňizle, onu düýbüne ýataýmaýasmy näme? Hawa. Pay. Uy, hilemi? Oň ýar bolsa bolýala. Ýumuşyňyza tüzmen oňraýjak ýumuşma ken welin. Ogydy men tanamokda. Eger tanýan nagy bolsadym, onu bir günüň içinde özüm gaçyryp bererdim. Ýöne şol gydy taňa gaçyryp beräýjek, başga ýal salyp bereýin. Be, hani aýt, kim ol? Kim? Hol esiniň enesi. Eseniň enesi, eseni. O diýdini, şeýle bolaydy. Ýadyňa düşdi gerek. Öyle. Sen asyl başga ýal gözleme. Başga ýal beýle ýumuşup oňurmaz. Sen gün barda şoňa ýal bar. Entekmen ol ýumuşuňy boýun almaýyn. Be, valla senden aýdan tamam sıkmady. Ay bolýa-da yetim de bolsa, men eseniň enesini bir göreýin. Ýöne sana berk tapşyrlygym bolsun. Şu urnuň eşikden aňyryk çykmasyn. Onu aýdana men bolayyn, eşdenem sen bol. Yoği ussağa, menen arkayn molayım. Ha berekella. Maňa aýdan gurrunu, aýdan ýerinde çüýräp galýandyr. Men olar ýaly gurruny gezdirip ýören aýallardan däldir. Ha berekella. Men dilme buýurup bilýändir. Gep gezdirip ýöreler, ýyly göremde jigirenýär. Hay onun ýaly bolsa ýaşyla. Onu troýun, aksamar gelin. Anne pilpilem gelmedi. Ay gelmen kemem dälle. Benim gurrumda päsir bererdim, ýedirdim. Ey gelmenim kim dälle şoň. Ola, döwletli gurrun bilen ägelen ekeniňiz. Oturmaly ekeniňizde. Ay, inni men troýun. Yürekde hiç ýynjalyk ýok, Ak Cemal. Men troýun. Etiňizden geçirseňiz bolýa. Men iti tuturduraryn. Sen arkayn gidiber. Ay şey, aksamar gelin. Ben troýum agul. Yat yala kesilmiş. Sen näme tanaň okmy? Bu bizim bally moğlamy tahyrin. Yat yala kesilmiş. Ya hayran galyp bally moğlan tarapyňra näme? Arkayny gidiber ussağa. Iti saklap oturanyny gidiber.
etenin eynetinem gördü. Onunun zat çıkmadı. On yatı erkak kellesine başka bir fikir geldi. Menki bugünüm pasmadı. Oların hiç gayrındanım zat çıkacak değerliydi. Gelmen en oğuz ertir gün ortağına artiyele gideyim. Artiyele varamda boş parmalık için gün ortağına çelini bir nasi keserim yatayım. Elim keserli de varsam gözelim beni görüp yanıma gelir. Benim bilen gepleşer. Benim onu yakinen tinan. O sağa gelenin kovu oldu. Seni görsek bulup gördüm. Senin benim sınırlarımızı salıp ver. Dövlen daraklarımızı becerip ver. Men senin kadrını bilerim yer. Sol onun ertesi ussa, dükana girip gün ortağını içini başını kaldırmadı işledi. 5-6 sanı kovup keter yatadı. Ol sonun son tamın güneşine çıkıp sakkalının daşına geçti. İlki bilen duluklarının akılları yoluşturdu. Son onam ağzı vurup sakkalının ucundan kayıt bilen kesti. Ne ola diyeceğim? Eğlesinden beylesinden qarqıp sakkallar murtundan səhəlçə dağıt koydu. Ehlisini ayırmağın eveteyin tapmadı. Sonundan ol artiyeli uğradı. Dokmasların yanına varıp durarın. Ödelim gelir. Men onu ödünü halayanına ne edip duydurup bilirken. Gözümü paydan bakam. Birden olam ona yaramasa. Başka birini göremeye akmal. Görüp mağa. Ya gerçekten bir gerçekten öyle. Ol men bilen gelip görüşür. Yani sonuna elinin kısaydan bakam. Be, birden onun yok söyleydi. Ay, onun değerli ya. O şehirde okandır. O kuludur. O şehir eşiğinin kovur yandır. Ya, şu önümdeki sılhaları ayırıp zırhıya yedemkem. Ay, bir layık papağam tapaydı ama. Ay, bir etçek olanlarım değerli. Öyle akıllı iyi olsa o zatları seyredip durmazlar. Ola. Ballım oğlu arteli yetip var yaka. Biröğün kölügösünü yatan iti görbe säwlükdi onun yanına vardı. İt ballım oğla topullu. Hay, yok lan, çıt deme sana. Çıt deme sana, yok lan, çıt. Onun sırtından çoğru olup alıp bilmese de, balağının ihbesli yerini bölü valli. Eyvay, bunun kıyameti. Hay, itini başını değilsin. Vay, bunun aleti tüpönlep öldürüp kayadan koy vermek gerek. Ondan it olmaz, bu ovanın adamını tanımaz olsa. Ballım oğlu it bilen sürrökleşip, qarı başına kaybolup artelin kapısından vardı. Selamun aleyküm gelinler. Aleykümselam. Geleveriyor ustağa. Niye böyle alcıranı görmeye? Ay, alcırı anlattı. Uğrumu nedirle? Ağırma uğrayın o. Var. Hep o sene mi? Artiyeli daha gelmelidir müydün o ustağa? Kevap gelip sınırımızı çalıp beri ayarından geçin. Şu gelişini yalı ağır mı deyip gitsene bizim kovunumuz bitecek. Ay ya, vah gelinler.
Gıyırlar benim sizin yani reisli adam. İşten tıpıp bilem akavu. Ay bir kötüneyim kan deyip, şoğun bärik kaydı verdim size karşı. Ha, bir topar keder yatıp getirdim ben. Uttağa. Keser yatap getiren bolsan katı oňorypsın. Şeýdip kömek berip dursaň, ben sen kadryny bilerim. Ay, kömeğimizi verertle. Şoğun kalhovadyň başlygy ýerite tapşyrdy. Dokmaslaryň arasına barıp dur. Bejermeli zatlar bolsa bejerip berdi. Oňoraýypdyr. Ay, Holbeke. Sizin ol täze gelen başlygyň biredi. O ýança daş çykdy. Ana hadi men gel. Onu menim de şikaýyn. Ballı mollu daş çakmak için kafa tarap öwrülünni. Dokmaçy geller onun sırtına ýyrtyp görüp pınkırıştılar. Ballı mollu näme gülleýäni bilmän, özüm güldüm. Ay tuğlama gelinler de. Ola ne bulan şey arasına gel. Şey nasıl durum ola. Ay düşün ya. Sen neyimi taplap ver diyeceksiniz. Ay bolar. Yok Lusa, o tir yerin. Ali putbular ne hemen uşak gelir. Ya bir yerde sırtına mami. Vah, Lusa. Şonun soň bally usta näme derüw bildi. Götünläp çykmaň ebetenim tapmady. Şeýerde bolsa ýeňsesin tamy öňürüp sypmak bilen boldy. Ol çykyp gidenden soň gülkü hasym köpeldi. Ballı mollu üye gelenini gaty gaharly geldi. Onun sonu itini bölümünde mi yaşatmırlar? Ondan it bolmaz. Bugün ol meni yaran moda erti başka bir yerini yarar. Sol iti menin elime verseler, men onu yekago tak edip taşırırdım. Näme sana bir zat boldy my? Bolly! Olmadık moda şeyleri öğrenme. Meni kol, noğlun iti yardı, iti. Ne etti dişini geçirdi mi? Diyesini geçiririm ortamından mün paygı olurdu. Gör ha! Gör mu ne deydi? Be, bu ne değişini gıyım? Koltuğundaki ciltkerini mi yırtıptır? Yeter ağzını gözüme korkutma, yok et! Sen bolşun ne tüysli? İtin yaranını bizden uğrayan mı? Yoksa men gören yerde entep yerden item yarar kuşum. Sen asıl bir toporgun meri çağılırını da İsrail yarı seyrediyen. Men hemmesini eşittim. Ne mani eşittin, ne mani? Sen kimin yerine silpep yürünün eşittim. Bay bu! Gülliyalı maşgılı sana yettirmez. Eşecini süre koşay. Yer, bolly. Kan vurulmadı, bana tidirak, koyunuk balak getir. Bar. Köynük balığı täze alcak ayalından sonra. Menden sana köynüğüm yok balığım. Oo, sen katı gitme. Katı gitsen tayak yersin, tayak. Sen men ayalacak görüp görür mi? Ne adresip gördün? Onu hasağı tökmet. Näde beştim dinämi? Menin nitin tayağın imen. Ertirin özüne talak katım ver. Sen sakalımdan ak girse de kelläňi aň ýermendir. Sen köpden märi içeriğini çaykacak bolup bersin olin. Yok, men sana içeriğini çaykatmarım. Görül vakaly. Kim ökte çıkar? Atığı verme kıyınat değil. Yönü sen ait. Şu uğursuz gurrun kimlerden çıktı? Ehliyle çıkıyor. Ehliyle gurrun ediyor. Yalan aytiyar. Yalan. Bir de gurrunları ananma. Yerin aslını yılan gavuş ete bilye. Sen ol arteli täze başlık bolup gelen gıydalcak bolýarmyşyň. Baral. Sen maňa näme wöpa berdin, oňa wöpa berer ýaly. Bay bu, bunun tavıp beren zadyny sen özün kimden eşittin, ha? Geňirgenen bolma. Bolaryň ähilsini maňa ýap-ýaňyjy suň maşynyna hajat aýtdy. Aha, men o ömrümde hajaty görmesem näçek? Hajat ýalan sözlemez. Söylemez. Oňa da otogda oğluny uraýdypdyr.
Oğulları da ertir çayını içip otirka sapar geldiğin ayağılaydık. Şey değil. Sapar geldiğin ayağını da dan bilen sığırın sağıp tuğulka bibi kırnak gelip aydıptır. Ansam. Bibi kırnağa bolsa ertir yorgununun kellesini çıkarıp gözünü açıp açmaka anne pilpilin ayağı gelip aydıptır. Yeri. Sen mi durdun? Hana bir. Yine sana. Anne pilpilin ayağını kim aydıptır? Onu da sen aydıptır. Yine yalanlığı şu tadı belli oldu. Men azır onu görmedim ne yapacak. Hileycan görmedim ne yapacak. Men bir gurrun sağadına yettim. Häzir oň bilen yüzleşersin. Gidip getireyim. Yok. Men onun ýaly aýaly bilen yüzleşmek islemok. Hala bu gurrun yalan. Eger sen bunu aýanydy, men senden ýaşyny öretmen. Men senden çekip durmak. Göreli bak hali. Sen eme bir iş etjek bolýansyň bolin. Bizim senin kim oturmur? Ay koy sana par elinden gel asman payın çak. Var her vura. Şunluk bir näçe gün geçdi. Ballym oğlu gözeli aljagyny halçyny gatdy. Ayarını ayırıp onun talağını verdi. Koşun paylaştı. Men gözleri alacağım sanımdır. Men aşık bolan gürüme gözelinden başka derman tapılmadı. Bir sarı galın koş paylaşana da man oňluk adama yetmedi. Bir tamjaga, bir düşük, bir ýatlyk, bir çaynak. İki tane kayda da var. Odanın ma birinin garasy yok. Dört ayaklanyň maňa yeteri uyrugy küle göýeşek. Ýa çağadyr näme diýdir? Olaryň bejediniň ýanyna gidermen boldur. Ay, kemem däldi. Olar maňa asynjak bolmasyn. Täze ölenjek bolsaň, özüňe tiýmar bermeliler. Takkal murt dilen zatdan hiç sat koyman ayrayın. Kayıs filan pekin zan sağ olsun. İne şeyde. Ne şeyde. Hanır. Yine buradaydı diyen. İnni giymeye çekmedi bir seyredeyin. Gözür şehre gidip olurdan şehirdekiler yalga inmelirin. Bir maykası getirin. Ortalık tapacak buluyun. Ballym oğlu birden üýtgedi. Ol maýkatynyň etegini jallygynyň içine talyp owa arasynda gezmän çykardy. Ol käte weltibeden ömüp haly artelinde gatdap başlady. Magazynyň tuğruny köp göründi. Hanha, ballym oğlu yine gelýär. Görüň, maýkaja weltibeden ömüp bolup berşini. Ay ankal. Däl Porhan bolupdyr, däl Porhan. Hay sen ballym oğlujak. Ödüňe el gözüni düşüpdiň o. Hey bak tiýeten. Bir gün ýarylmala bolsaň gerek ballym oğlujak. Assalamu alaykum hava adamlar. Oturmagyňyz sagaman. Şükür usta. Men sana bir zat aýdaýynla. Ýar kalin. Sen şu bolsun bolanok. Oňatça bol ho. Bir ýaşdan soň ýylyň gözünden düşdiň. Soň abraýyňy dikeltmek kyn bolar ballym oğlu. Ne gödel ayalyň bilen aýryşdyň. İň bolmanyny öz deňiň gözlerler ho. Ogy, sen diýjekleňden näler ballym oğlu? Berer akylyňa tagja bola. Tag bol. Ýoksa da bir akyl berdiň ha. Asyl men bilen siziň näme işiňiz bar? Gyd gowra hemen ikisini aljak. Selam gowrumda al berin. Bunu adamlar görüp oturayt. Tähelim ýerin güni gowrany berse gözleri gidýär. Kal bulary. Ballym oğlu gözeliň ýygyny köp selpedi.
ol özünün ýüregine näk pikirini aýdyp bilmän hilak bolýardy. Ahyrynda oňa hat bermek ýüregine döwdi. Oňa men oňa hat ýadyň. Ol goşgyny goýurýanlar. Oňardyňdan goşgyny goşaýyn. Onun menne ýüregi var. Wagt men onu anyk bilýän. Sonbada düşünüp bilmän hilak bolýardy. Hani goşak bolýan. Meniň gözelim bagda bilbilim. Meniň gözel janym gussagadym akça kepterçigim. Ay ýok, goşýazmaga aňsada dälekine bay bu. Be bolmasa, odal ýaldan goşgurdyň göçüräy beri orada. Nädigi jan goňuşly kuly öýlenler tamynyň kölügesine gyşaryp ýatyrdy. Çay içýärdi. Aýaly ogly ýeke bilen degişýärdi. Sen ondan iýdim dinlesene kakasy. Owa. Ol yaman erwe dost eken. Adamçylygam juda pes. Peli yaman, hey qarra adamam öz aýalyny aýryp gyýdaljak bolar ýörermi? Näme gyýlar şagalan bolaypmy? Her kim baryp alyberer ýaly. Çon niden ogluyke. Towa taksir. Hey towa taksir. Adam utanmasy her zat etjek o. O waň arasynda bolup ýörsem, akly ýerine akademyň etjek zady del. Elbette. Maýka çetirdi minip ýör. Ehli çağda oňydyny. Denentek oňa belet del ogluyke. Başarda oň hyal gatyken. Oşoň üçinem aýalyň aýrylyşdy. Düýün olmaňa bir hat uzatdy. Oho. Kyn görmedi. Şu hat artiyeliň başlygy gözel eltip bersene diýdi. Ana. Ha, oy, yer onuň eltip berdiň sen. Eltip berermi? Almadymam. Oň haty näme ýaradaýyn? Öz eltip bersin. Ha, oňormarsyn ogluyke, oňormarsyn. Näme üçin oňormandyryň? Gaty oňoranlaryň. Oňsa beren hatyny aran bolsam, oňat bolardy. Biz onu iyile maskhara ederdik. Hatyny iyile jar ederdik. Ýok, oň hatam gursun, özem gursun. Men oň üçin az ýerde maskhara bolup bilmen. Han çaýyny tigidirek istene. Men nahar getirjek. Naharın getirden getiriver ogluyke. Çaýdan boldum. Oňat gurrun bilen göýök çaýşdym boly. Ýa dolum aýrlaýdy. Uy, anhaul alnygara haberik gelýär. Kim ol alnygara? Kim oraya diýen? Sen ballymy olandyr da. Soň men golaýsydy. Goý geldi. Zat diýme. Hey, alnygara diýse. Salamu aleykum kuly. Wa aleykum assalam. Gel çoksu. Edil naharın üstüne geldin. Gaýnanyň söýüpdir. Hay kulyň aýdýan. Gaýnanylar seýe gelýändir. Ýene bir kadrly gaýnanyl bolaýmaga mahmal. Bolardım inşallah. Bolar. Ýene hem işte kömek etjek bola görüň. Ha ogly var, özüň bar. Hey, dogry aýtýaň usta. Elimizden gelen gaýrmar, har kaýyn bolaýa. Ogul beke kömek etme. Way. Onam üçin. Öňkü gaýnanyň hor edeniň, har edeniň üçin. Çağalyň, aýalyň har edeniň üçin. Inne saňa gaýnany taplara möýdemek. Hay. Diýme olbyk. Ay, onuň bolmadylar. Men olary har edemok. Olaryň oňat durmuşy götürnüp bilmediler. Hay, olbyk eden beýdim. Bizim ýeke mollamyz bar. Ha. Oňat gaýnany de, oňat gelinne tapylar. Hep berekella. Öňküler duýuz bilen gyýda gytlyk ýok diýmän. Berekella, ne bunyň oldy? Olmasa da gözel size yettirer öýdemek. Ýalňyş ýaň olýar, ýalňyş ýaň. Gödelim gireu bally mollady. Ay, onu soňam bally mollan gitlen uly gyýdan alyp biljekdigini bilýärler. Hay, dogry aýdýan Kulzan, dogry aýdýan. Awel bolmasa ýene biriniň adyna gödelle kaýar. Ýöne meniň şu ogly ikiden eden tamama çykmady. Ona el tamam. Dün artyra bolýarka öňüne çykyp sugaty gödele berdiýdim, onu etmedi. Şondan men ogly ikiden göwünüm geçdi. Hay, oňorman. Awara gat oňormady. Oňormady. Yer näme elinden kreýsleýän diýse. Hay. Alyp eltip beräýin dedi. Hiç tat bolmady ahir. Yer onuň şu düýün katyny etdiň, berdiň. Ýok. Berip bilemek. Özüme oğramak. Ay, bir ýyl bir otdan usta diýipdirler. Gapysyna da baryp gaýdan wol hata elim degenden en namı soğuk bergelýär. Wah, Kuluzan, emmek şäde içiňden anyp bolany. Ay, ola görene içiňden bermegin hiç. Wah, şonu aýdýanlar.
Bir topar adam aha usta gurrun gerek. Obo. Oğul bir kına eken goli. Hay o da özün gerekledip durdu. Hay, ödi bir daha umurmadık. Hadirim sol hat cüvimde. Cüvimde. Uy, kaççı birinde olsa alıvermedik. Onu yertip vermeye adam tapar. Be, canım may. Uy, hava canım. Vak şey sene. Me. Ha. İnnossa. Hatından arkayın molay. Bir şu gün barmalı adam sana barar. Akşamlığım çok avına karar. Bir iki. Hay ne bileyim ne. Sizin gurrunuz alşaydı olin. Mena onu işe gittim. Sizin bolğusuz gurrunlarınızı dinlep oturmaya vaktim yok. O yani bal olsa gurrun görmüşsün. Hey, ya oğul beyke. Bular yani gurruna devletli gurrun değil yani. Özüne kulsa. Ay, usta, bu ayağlı adamlar böyle de adını ne bilsin. Ha oğul beyke. Ne mi? Han artele gitmeken bir de yine bir çay koyup bir daha demle bir çaylık çay. Benim için çay koyacak bolma. Ödün sıcak bolsan çay koytur. Men her gidip dukanımı asmadılar. Oğlum şu problemi çilenleri sonku devirde dukanın giyici açacağını deyip kayediler. Kayediler. Eyleme. Onlar olsun çay gerek kal onunla. Men turdum kulcan. Yok oturdun o. Ay bol köp oturdu köp de bol. Neyim diysen de kulayım. Onu yankı hatlı meseleni ödüm. Onu be. Aho neyim diysen hat günü sonun öd yerine barayal olursun. Başka ele düşerde gurrun ulağa gider. Ay sen hattan arkayın mı olsa ödüm oğurur nani. Seyit kulasan seyit. Şu işimi oğurursan men sana angot bir pilem yasap veririm. Pilin gurrun yasıla. Yöneten ait. Mağaydaydın. O sana barayın nağdıydı mı? Ya da yönü salgımı kovuluşacağım. Ay neyme diyeyim Kuluzan. Deli bile ne diyeyim rahatı yok. Yönü açık bileyenler. Onun yüreği menne. Orhanım bir falihatlığıydı birden bir zat diyemege. Ya utanıyanım. Soğatta ehli yüreğimi aydanır. Orhatın cevabını nereye vereydiyen ha? Ne evleyin ne? İrvit çok hava vermesi gerek. Yok la, benim özüme verecek cevabı sen diyen. Yer ne mi derdi? Ulan, ben senin hatını aldım. O kap köp saat boldum. Senin yüreğindeki fikirler benim yüreğimde de vardı. Derdi o. Özüm ömürde duydurup katıp kovu iş ettin. Benim eviydim, toy sayını tutuver der. Senin inniki hatını savursuz karaşar ner. Doğru. Benim son seyret diyen. Biliyor musun? Sen şu hatın kovuşulmak men bilen. Yedin yaşılın toyunda kaysın kulcan. Onu ben turdum. Ay oturma ne keninle. Ay koyup oturdum sağ ol. Ol ya sağ ol. Ondan sonra unutma var kulcan. Arkayın Arkayın mı? arkayın. Bir gayret edin. Ay ongurun olmadı mı? Var. Ballı mollu turup gidenden soň kuly bu oýnatky mollasyň üstüne gülese geldi. Ol goňşysy näzik ejelere tarap boyunu uzatyp goýardy. Komşu! Ay komşu! Bardırın. Hani tezrak gel. Hani bana bırak gel. Ne var yan komşu? Ne için çağırdın Kuluzan? Ne diyece? Yine de gurrun tapırlı. Gurrun diyelim ne mi? Gurrun diyelim. He. Ana şu kat. Mena şu katallı. Kamda mollan başla mırada ver. Yönü yollu hat hiç adama görkülme. Mırada gelene de çolurak gerde verin. Bu mu? Bu hat ne emek ha Kuluzan? Ay o da atlar soňar kaynlıkta gurrun vererin. Sen aydılan aydıl şalet. Var. Böyle Kuluzan. Aydısın hali değil. Şey ne diyece? Näde geçe haty alyp gitdi. Kulyň aýdyş ýaly. Muradym ýagdaýlaryň tanış bolandan soň näde geçeni haly arteliň başda gözüniň ýanyna uratdy. Şey dibim näde geçe haly arteliň işigine berdi. Arma oling dokmaçylar. Gelinler, kızlar. Hani bir gözel nerede? O akşam yanır iyislice geleyiptim de. Näde geçe Muradyň iýeren hatyny gözele berdi. Gözel haty okap görüp nädik eje az garaşmagy taşyrdy.
Gödel bir kağıda hat yazdı, onu yine Muradi'ye verdi. Näde gece Gödel'in iwerin hatyny Murad eltip berdi. Muradym onun iwerin hatyny nädik ejden Ballı molla yollady. Näde gece Ballı mollan kapysyny peýda boldy. Ay gedik kimiz gözelcan, bağa varanı bilecek, bağın güllerine, vaktiren bilecek, alman arından yok, yelene bilecek. Ay gelecek, ay gelecek. Salam aleyküm. Aleyküm. Gelle geçiver. Ay geçip oturacak değerli. Ay nerede gece otur. Derdin seni, sen şok edek komoşuna mardırla. Vay, haysi gödek ki. Ay yadına smedik kalmasınla. Var bir hatı eltip berdiyipti mi? Yandı mı? Hay şonna oňordun ho. Ay yeri koysana inamartay. Köyünü aktarıp oturmazlar. Ben sana hat getirdim. Hat? Kimden? Uy, kimden mi olaydın? Kime hat veremezsen şonun olaymasın. Hey, Doğrusu özümün bilemok. Şu hatı sana vermeli değildir. Benim getirdim. Al, karışıp durma vaktim yok. Ben gittim. Ay getirelim ortam. Ay beyni ısınmış varsan onunla gidiver. Ne öğlenir bir tane yeter. Bu ne hedir o kart. Ustağa deyiptir. Ustağa. Senin bana yadan hatın alıp okudum. Bereketli okaptır. Men seni atamayalı Adam deyip hasap edip gördüm. Emma senin yüreğin qarı ekeni. Sen özün qarı köpüklüğüne seyretmen, men söyüp ayarыңdan hem çağılыңdan ayrılıpsın. Oy. Sen tüys bir akmaq adam ekenin. Zermar ekenin. Men düye olup ölümde de sana bir çorbalığım yetmez. Ondan yana umidin qılyudan yalı bolaysın. Be, ne atı verdi? Beymin valla öyle bir yazdım qaray. Hani bir iznur okayım. Menin söyleyenim var. Näme? Söyleyenim var. Tonusuz meredim var, zeherim var. Näme söyleyenim benden artık değerdir ahirin. Ol bizim ezi vatanımız düşmanlardan korumak için. Qızıl qoşun hatarına gitti. Men soňa qulluňy torup gelýänçäň garaşar nip söz verdim. Inni sen Senin bizim aramda düşük bolup yürmeğin sana katı utanıştır. Güzel. Vah sana bir dime nizem utansı hayali bilen var sana bolýala. Ay bir hili ollo. Usto hatı okap boldy da elini ayağını yitirip aljaradı. Hatı yırtım şeydep taşladı. Şowatam kapıdan bir yer gelip onun eline çağır hatını tutturdu. O sağa. Şunu aksam kalovat problemlerin yanına ol. Sen şunu yok mu barmali? Ana sağa. Vah işime aytto. Inni men ne derler ki? Men bundan sağman oturmak için kimi gördüm? Kam nida vardım kam. Ay yağınağa mı vursun? Göderim. O sağa nime gidivereyim mi? Sen yenidem durmuş şak mı var mı? Vurma! Akşam saat 10'da usta yığınaktan çıkanını Edil hammamdan çıkan eliydi dımmalar orta oldu. Derden yana geyimler ölmüş zıktı. Yüzünü aşağı salıp gelişini öğe tamına girmen ayal Bibi Cemal'ın tamının kapısını açtı. Çağlarını düşük atıp durun Bibi Cemal'ın ayağına yıkıldı. Bibi Cemal, benim günahım öte var. Men yanlış yaptım. Sen men bilen den bolma. Men akmaklık edip durun. Biz sen akmaklık edýänini odolamaydypdyk. Sen öz balkyny öz eliň bilen yatırdın. Sen mamla. Men öz wagtymy öz elim bilen yatırıp durun. Men inni seni çağıcıklarımı öz canımdan yediği görür. Ay ne bileyin. Sana anam var. Vağına naip Cemal. Ton yüreğim eresin. Men don yüreğim eremez. Enni sen bilen era yal bolup yaşaşıp bilmer. Etme, maskarı etme.
Seninni maskara bolmalylar. Sen odal oğlanyň da innen olaýdyňmy? Çık meniň öýümden. Yedim yoktur, yedim yoktur. Kovsoň gidiyorum ellerin. Yani men günämi öt, bir Cemal. Bir Cemal, öt günämi öt yar var yar. Bar çağlaryňa ýalbar. Şolar günäň ötse, men günäň geçer. Bolya. Hani menin çağaçıklarım. Nirede men olan yani barayın. Ballı mı oldu diyen radyo oyunu dinledin.